Koronavirusun iki ýagdaýy hem resmi taýdan hasaba alynmadyk Türkmenistanyň durly künjeklerinde polisiýa işgärleriniň ýüzi maskasyz adamlary saklamak, olara jerime salmak çäherlerini güýçlendirendigi, kä halatlarda hiç bir resmi kwitansiýa düzmän jerimeni şol ýeriň özünde töletdirýändikleri barada maglumatlar owuşýar. Mundan başga-da durly sebäpler bilen saklanan raýatlaryň mejbur paxta ýygymyna çekilýändigi bellenilýär. Marada polisiýa işgärleri awtobus durargularyna duýdansız gelip, gorug maskasy bolmadyk adamlary saklap, polisiýa bölümine eltýärler. Maskasy saklanan raýatlara mundan bir ay öň 21 manat möçberinde jerime ýazylan bolsa, indi olardan 51 manat talap edilýär. Saklanan raýatlara jerimeni şol ýeriň özünde hiç bir resmi kwitansiýa düzmän töledýärler. Adamlar bu pullaryň resmi gazna däldi, ýa-da polisiýa işgärleriniň öz jüzüne geçýändigi dogrusynda şüpheleriniň bardygyny aýdarlar diýip, Azatlygyň Mar welaýatyndaky habarçylarynyň biri 9-njy oktýabrda maglumat berdi. Lewat welaýatynyň administrativ merkezi Türkmenawatda hem polisiýa işgärleriniň duýdansyz dükanlara girip, maskasyz oturan söwdegärlerden uly jerime ýazmak bilen haýwadatyp para talap edýändikleri aýdylýar. Polisiýa işgärleri söwdegärleri 300 manat jerime ýazjakdyklary bilen gorkuzyp, muňa derek özlerine 100 manat möçberinde para bermeklerini talap edýärler. Alaçsız söwdegärler muňa boyun bolýarlar diýip, Türkmenawatdaky habarçymyz 9-njy oktýabrda gurrun berdi. Mundan başga-da gorug maskasy bolmadyk adamlar bilen bir hatarda kaskasyz velosiped sürüjileriniň nasy bilen ýa-da serhoş ýagdaýda saklananlaryň şeýle-de jaýlaryň ýerdiminlerinde ýaşaýan üýsiz, uzarsyz adamlaryň hem köpçülikli ýagdaýda polisiýa bölümlerine eltilýändigi bellenilýär. Marynyň polisiýa müdürliginde ilki bilen bu adamlaryň mobil telefonlary ellerinden alynýar, soňra-da jerime tölemek sorulýar. Eger-de saklanan raýatyň öz ýanynda puly bolmasa, onda oňa ýakynlaryna jaň edip himayet soramagy hem mümkinçilik berilmeýär. Bu adamlary Owuthan etrawyna paxta ýygmagy iberýärler diýip, bu ýagdaýlary öwrenen Bayramaly habarçymyz gurrun berdi. Onuň sözlerine görä, her bir adama 40 kilogram möçberinde paxta normasy kesitlenip, olar berk güdükçilik astynda işledilýärler. Paxta meýdanlarynda bu görnüşde onarça adam, şol sanda ýaşulylar, aýallar hem işledilýär. Olara edil gulýaly çemilişilýär. Gözükçülük edýän polisiýa işgäri dowamly paýyş sözleri bilen söýünýär, oturmagy, suw içmek üçin gyra çekilmäge hem ruhsat bermeýär. Saklananlaryň arasyndan üýsiz, uzarsyz ýarawsyz iki adama suw paýlamak tawsyrlar diýip, bu ýagdaýlara şaýat bolan habarçymyz gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň eden ençeme tinançyklaryna garamazdan ýokarky beýan edilen ýagdaýlar boýunça gurrun edýän sebitleriň polisiýa edarlaryndan, şeýle-de häkimliklerinden hiç bir kommentariýa alyp bolmady. Bellesek bu çäherler İçeri işler ministri Mehmethan Çakyýewa bir känç berilmeginiň ýanyna gawat geldi. Şol bir wagtda da bularyň Çakyýewa berilen känç bilen günümel ilteşiginiň bardygyny ýa ýokdugyny tasdikladyp bolmady.